Halkara maslahatyň öňü firasynda sirri guralyp, onda ýurdumynyň dokma senatynyň ýokary kili we ekologiýa tadan arasy önümleri, milli ulug ulgamyna gadanalýan üstünliklere başlanan maglumatlar görkezildi. Aýratynda tergide görkezilýän haly we haly önümleri, dokma podona deýişli haritler özüniň gözelligi, gelşikliligi we ýokary kil derejesi bilen terge atnaşanlaryň ünsün çekýär. Ahirman arkadamynyň ihlasyndan binýat bolan arkadaş şegerine gurulýan lokmançylyk klasteryna deýişli önümler uly gyzyklanma döretdi. Germaniýa Federasiýa Respublikasyna geçirilen Türkmenistanyň ykdysady günleri we onuň çäklerine guralan çäreler netijeli häsiýete eýe boldy. Hususana dostlukly ýurtda geçirilen halkara maslahatyna ýurdumynyň ulug ulgamynaky we senaga toplumynyň bu doklaryna saglygy goluşda owa hojulugyna guruluşyk toplumyna we işe ýurdumlerde ýetilen sepketler hemde deýişli uğurlar boýunça gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy, ony ösdürmen geljeki uğurlar babatda gadaklanma bildirilýän pikirlaşmalar boldy. İşçiň we netijeli işen dowuşklaryň dowamyna iki tarapdan itminamelara gol çekilmegi, geçirilen gepleşikleriň iki tarapy üçin hem ähmetliginiň nowatdaky sutnamasyna görüli. Umumman bu ülkeye geçirilen maslahat atnaşlar, döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, kesetleriň wezipeleriň ýerine ýetilme uğruna ähli tagalarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny bellediler.